Jara ýakynda Türkden gelýän tanşyňa bakmaý, näme çeknäm çiňkiri. Türk dokuýanda onuň bara bir topar sowatlar atdyrsam çaltyraç getiräjekdim-de. Ay bilmedim ay bu ýakynda geljek bana ýokmy. Wy, siz entäm bilen uzakmy? Türkmenawat karwaya gije gedekçäňiz, sawlyňyzdan alyp Türkmenistanyň 5 vilayatlaryna eltip berýändir. Hemme salam dostlar. Gomy adaylaryň bugün netip edenini Meditimi kanalyny Akepteriň ýazga geçirmeginde Mahmal restoranyny Bülbül sesli damana ýolundan dowam edýän Jahan başymyz myhmançylykda. Jahan başyny. Salam, hoş geldin. Netip edenden gün aydın bilen başlasak, men üçin hasyn süresini. Gomy adaylaryň başysyny. Ağlap dünya iňäň adam diýen zat on soňagy gülkä garaşan gerek ýöne welin gülkä garaşmak üçin ýurdabadan durmuş çaglaşan gerek ağlap dünya iňäň adam diýen zat on soňagy gülkä garaşan gerek ýöne welin gülkä garaşmak üçin ýurdabadan durmuş çaglaşan gerek Kim kemin bolýan adam diýen zat on soň sen hallara jan goşan gerek ýöne welin jana jan goşmak üçin bagryň ilgün bilen badaşan gerek kim kemin bolýan adam diýen zat on soň sen hallara jan goşan gerek ýöne welin jana jan goşmak üçin bagryň ilgün bilen badaşan gerek on soňagy gülkä garaşan gerek ýöne welin gülkä garaşmak üçin ýurdabadan durmuş çaglaşan gerek
Berekella. Sesine sağlık. Başsına. Bugün gepleşik tutaryança senki. Olmaya adaylar. Hudaýa şükür. Özüňiz gowmy. Hudaýa şükür bizem goýyn. İlki bilen mejitim adynyň gepleşimde gelen üçin köp minnetdarlygymy bildirip, köp sag bol. Men pikirçe biziň agdalarymyzy öwmüşdakdan diýsen beýendirdiň. Sebäbi bu nesip edenden içkin gow soraglamy bolar. Seni has ýakyndan tanamak niýeti bilen. Sag bolun şu gepleşiňize teýlap çagyranyňyz üçin. İşiňizde ilmidam üstünlük. Minnettar. Taýyn başlalymy? Başlaly. İlk bilen bilýän biziň gepleşiklerimizi ilk soraglymyň biri awtobiografiýa. Özüň barada aýtyp berseň, ýerden sen näçin ýyl sen näme? Men gelli wajah. 1994-nji ýylda Aşgabat şäherine eneden oldum. Mektebi Aşgabatda okudum. Awa Aşgabatda 65-nji orta mektebe oturdum. Soňra näme çağalykdan öwesim, arzum, aýdym saz. O çağalar we yetkinjekler köşgüne dutarda başladym. Dutar çaldym. Jahan maksy diýmegiň sebäbi mana şol. Men Özüm dutar dutar diýjekdim. Dutar çalanyň üçin jahan başy diýen. Awa şondan diýdim men. Got go. Soň halipa saýlamaly, halipa bolmaly hokman. Soňra Serdara Serpay o wagt Serpay Gülşurnal Janyň. Soň ýolny. Awa halipam Gülşurnal Janyňda. Gaýwany halipamy ýoksa? Ýok, men gatnadym, işledim şu taýda Serdara Serpayda hawa. Got go. Şeýler akbar. Eşitdim, gyrlar batlymış aslyn, dogrymy? Aslyn gyrlar batly, ýöne doglan bittin. Aşgabat düşündüm. Ne mümkin bolsa maşgalaň barda getkaç aýtyp berseň. Durmuşa çykanmy sen? Maşgalam barada aýtsam, özümiz bir oglan bir gyz. Maşgalamda özüm durmuşa çykan. Ikinji klas gyzagaşymma Aýperjan. Tüýelimi. Awa. Ya. Minnetin atasyna wepaly, ulakanja, akylja, edepli ol bolsun. Ne? Jahan şeýle diýende sen ýaňy ýakynda men seni has köp bir tanap başladym, has köp seň sunuwatyň bilen tanyşyp başladym ýaňy diýende bir 9-10 aýyň gurungy. Belki ýaňy diýişiňe ýerden bäri aýtýan ýöne ýaňy ýakynda tanap başladyň. Ne TikTok'ta gawat gelýärdi, ne Instagram'da, ne üçin? Ya popularny beýleki sosial setler, YouTube'da. Mende bir düşünje boldy. Bir ılgap, haýdap menem çykaraýyn, menem galaýyn howsalar bolmady. Erdadyň wagty bar diýip düşünýän men. Diňe wagty goýan. Elbetde meňem wagtymdyr da şu. Elbetde Allah jannaty etse edýär. Ýene ýalňyşmasam Merjen däneleriniň ýeňincisi boldum. Awa. Näçinji ýylda şu arada gitip aýtyp berdiň? Çağalar we yetkinjekler köşgünledim. 2005-nji ýyl. Onuň şu dutar halipam hatda şowuzly döwlet durdyp diýip. Onuň bir ýetköşjek ýakynmylja sesi bar diýip, şu bar etýän ýerin ýol başy Hudaýnalar aman gelýärçe hödürledi. Şunu garaşdyrylan Merjen dänelerini hödürläli. 2005-nji ýylda hödürlendim. Şo wagda mal gaýdyma aýdýadym ýöne. Şeýdip 2005-nji ýylda garaşdyrylan Merjen däneleriniň ýeňçisi boldum. Zynjyryny aldym, bayragyny aldym. 2007-nji ýylda Gulbabadyň naky ýaşlar bayragynyň ýeňçisi boldum. Awa. No 2020-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna girmek bagty müýesser etdi. 2024-nji ýyl şöýlem Medeniýet Institutyny tamamladym. Öz ugrumda. Tüýelimi. Berekella. Ona ofitsial aýdym şol ýa-da. Diplomirymdy. Berekella şu taýda öýdüň bellek geçdiň. Menem şonu belläýin. Bir giden bayraklara eýe bolupsyň. Ne? Haýsy bayraga eýe bolasyň gelýär? Haýsy bayragy arzuw edýär? Hemme bayragym arzuw edýän. Näme hormatly arkadagymyzyň, arkadagyl gahrman serdarymyzyň
altından jırnama nasip bolasym mele. İnşallah nesip bolsa. Sonra Türkmenistanyň at gazanan artisti, Türkmenistanyň halk artisti. Nesip bolsa inşallah. Arzulam. Nesip bolsa. Bizim elbette şu yolun bütünü arzu edýäs we ýene şular ýalbyrgat. Yani öňüň aýtdyň da başlanda da halkaýdym bilen başladym diýip. Näme üçin halkaýdym? Gowarýadym. Çağlığından halkaýdym. Çağalykdan halkaýdym, gowarýadym. Şu telewizorda aýtsalar o wagt bardy tansawalyny ýerine ýetirýänem maýer kelip. Bolin şu halkaýdym aýdylýady bolin. Şon telewizordan ýa tutup aýdy bilýädim da. Gatygowy. Ne ýang bellek geçdiň, men dutarda aýdym üçin jahan bagsy diýen diýip. Ýöne ýerden birden başlandy. Ne diýip diýer jahan bagsy ýa bir molumdan bir bagsy diýädimi? Nähilek ýagdaý? Imенно şo temada bir aýtyp berseň ýadyňa düşýärmi? Nerden nädip başlady bagsy ady? Men öňem toýlara gidýädim da. Edil tanalmasamam. Dutargyjakda gidýädim. Oho. Ondan eýem adamlar elinde dutargyjak görülýär bolin. Gel bagsym, hoş geldin bagsym. Bagsy diýilip, şondan kulagymda galanna. Yani aýdym oturýarsyň bolin. Aý sag bol bagsym. Şu bagsy diýilip şol kulagymda galy da. Gatygowy. Her dutar çalan ýa ýanky gyjak diýen ýa her dutar çalyp aýdýan aýdym ýa her gyjak çalyp aýdym bagsy bolýarmy pikirimçe? Ýok. Allah tarapyn berilmese no esasam halk saýlaýar. Halk saýlaýar. Şu toýlardan menem aýdýan dutarjakda ýene bir aýdýa aýdylýar da. Onuň halk kıymetine baha berýär da. Onuň birazjyk şolardan tapawutlansaň, elbetde bardyr geljegim bir zadym diýip öz-özüňe umyt berýäň da. Şoň üçin bagsadyna münasip. Hawa. Men gepleşik başlaýar, nesip bolsa ýakynda jahan bilen gepleşik edýäs diýen. Bizim ağlamyň, öz ağlamym bir diýsem bolýar. Hausberg brendi, germanski brend, butavoy texnika. Şeýle jahan bilen mehmançylyk gelýär. Meň adymym Hökman distribütor bolýar da. Bir san sowudy bolýar. Şonu Hökman goşur unyň rat diýip. Agoş, taňa rahmet. Şunu alyp beräýim bra. Hausberg ýürüti. Men pikirimçe ýerlen turaňdan bir sokçaga, svež bir sok içsen, şonu alyp goýaram bra. Ýürüti seň üçin urudandyr. Men şu taýda aşakda goýan, ýoksa azjyk agyr gidýärken sowudum Hausbergden. Köp sag bolun. Hausberg. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük gelmedi. Sağ ol aýdynyň bolsun Hausberg germanski brend butavoy technika berekellah gowy işleýär şu wagt. Ýani ýakynda 1 ýyl 1,5 dowamyna gidiler. Ne gowdatlar getirýärler hem amatly hem indi reklama diýip kabul etmesler. No reklama taktiçna o. Özüne höre kime gerek bolsa da indi diýjek bolýan ýene gepleşik konçeýne bir sowudumyz bolar ýene her gepleşiň başyna gön sowud berip bir energiýa nastreniýasyny götüräýin diýdim. Dowam etdik. Evet. Zaten ine şu an jahan bagsy diýilýändir. Mahym bagsy bilen araň näli? Gowy. Mahym bagsy şu at bilen tanaldy da. Hawa. Soň sen jahan bagsy diýip bizde 3 ýyl 4 ýyl primujuduk ara bilen sen jahan bagsy diýip tanalýam. Ve hiç kritika bir tanqydat bolmadymy? Ine mahym bagsy tanaldy, ondan geten gelýän jahan bagsy. Näme üçin bolsun? Sebäbi mahymyň öz ýoly bar. Nawa? Men öz ýolum. Ya diýmedilermi? Anı bir san mahym bagsy bar da, indi bulam özüne bagsy diýip at goýdy zat diýip şolarga görüň bolmady. Ýok. Normal, taka bu işin kabul etdiler. Gaty. Sen çağalyň barada gaty köp soru bolupdy. Standartda bu L'Oreal soru bolanok da men soraýyn çağalyň nähil geçdi eger mümkin bolsa aýdyp berseň. Şonu ýatlasym gelir. Elbette. İstemesen cevap vermem bilirsin, geçip bilirsin. Şu an cevap vermedin, takoy bir duyu aldım da bilemok.
bir Türkmen sözü var da öň gelenden soň gelsin. Yani inşallah. Bundan soň has gowy bolar, has. İlerdikçe Amin. gowlaşar. Şularda bir soru öresim gelýär. Öň sen bilen gatnaşmayan, barış geliş etmeyen adamlar şu wagt näki? Yaman gowy sara. Tüýs ýerine düşen sara. Men häzir bir aýdym aýdyp bereýin. Şol aýdym uly kiçi bolsun, 7 ýaşdan 70 ýaşly joň manysyna düşünýär-de. Şu wagt Aydın bilen düşündireyik eşe. awa, gatgaw düşündirýär ol aýdym. Başına. Dinleyelim. Yiğidim akbal yasa, yiğidim akbal yasa, tüysümünü taşmırır. Eğer aydıp dövlet gelse, yoktuğunu beş bulur. Oğul ahir tanımayanın, sana karınış bulur. Bidatına imel etse, çocuk kere baş bulur. Bir oğulsuz bennelerin yurdu alıp boş bulur. Adım içre icidadım götürür. Adam vardır ölüm bilmem, kişedinin yetirir. Adam var hiç tadı olmaz, hayır ömrün geçirir. Adam vardır bilir isim, yok yerinden bitirir. Vakti değil yanıma, unuttir bilak bardım. Unuttir barımdan ne bulurcayım benim. Yıkılaysam şükrüm kendir ya kerimli Hudadan. Muhammed Ahmet içine bulaysa benim cayım. Kaygıda harp oluptur, bununla geçti o zalim. Baş bulaysam bozuk kere, iman senin taş bulur. Vakti değil yanıma, Muhammed Ahmet içine bulaysa benim cayım. Kaygıda harp oluptur, bununla geçti o zalim. Baş bulaysam bozuk kere, iman senin taş bulur.
Berekella. Gelse yok da onun 5 bolýany. Dowam etdik toralamada. Zenan bolup halk aýdym aýtmak näme? Zenan bolup halka aýdym aýtmak kyn. Agyr. Edil erkek kişi alla. Sen böyle bir dol toyam alyan. Aydımlarım pessen yukarı kalk gidýär. Şo sen diýişiňe kyn agyr adamlaryň bir şeýle ýagdaýly bolýan. Ay zenan masyň halk aýdysy erkek ýaly bolmagy zaty şolar ýaly öňünden kritika, öňünden bir tanqid. Bolýan ahmal ýöne men şu wagt Elbette tanalmak. Tanalanyň sen ýa adamlar tanasa ýa men ýöne tanalmakamam maňa hiç adamlar ay diýalaýlar. Nemeden okda ol hemme adamlar ine men aýtdy diýersiň seret bagşym şeýle bir galyp gidersiň sen ine men aýtdy diýersiň dep öňüm şey diýilýärdim maňa. Ýa şer bir şonky ýasyp aýdan adamlaryň tapagy ýok. Aýal maşgala erkek adam her biriniň janyny sag bolsun diýip ilerde de täze gelýän bagşlaryň üçin, aýdymçylaryň üçin şolar ýaly gollaw sözler, motivasiýa berýän sözler, ýagny höwes berýän sözler gaty wajyp, möhümdir şonky sözler. Çala käbir ýerinde aýtyp bilmeýän aýdymçylar bolsa da bu gowy süýjü sözler aýdyň täze öwrenir, has höwes eder, has öňe tijener. Ne, ýa şo şoň ýygyny gidýärsem, sen aýdym aýdаңda, seni belläýin, imin sen aýdym aýdаңda bir hilek halka aýdyma berýän obrazyň var, ne özüň aýry berýän häsiýetçiň var. Şo nädip döredi, nämeden şolar ýaly? Şu bilemek hem aýdymçylar şon ýalakmy kadýa. Şu eliňe mikrofon alýan. Şu başga adam da sen. Sahna eýem sen Başga adam. Sahna menki. Men aýdýan. Şu edýän hereketlerini ýana gözüň ümýän, illeň şeýle gidýär. Ýana sag bolsun sadan alam. Ýana aýdymyň arasynda bir üýtgeş zatlar çalyp gidýär bolýan. Oňa hasam özüň bilen ok şo zatlary. Bolu girdin gittin. Das ol ne käbir aýdymçylarymyz bar da. Mikrofon berip bir gutlu ýa bir üýtgeş kurak söz aýtdylar diýsen turup galýarlar da ýöne sagdanlar. Sazdym, çaldymy? Saldım ýa. Çaldymy? Gönü eýem. Şo geple diýsen geplep bilen, gurulap bilen, ýa gut kän üýtgeş gurulýar diýjek bolan kän üýtgeş. Awa. Ýa aýdym aýdysy ýalakda diýjek bolan, men aýdym aýdymdy. Senne? Başga. Şolar ýalyk. Men özüm hem şeýle şu wagt barýan toý atjaň da. Gutlamala toý sen. Men haýsy toýa baraýyn, doglan gün bolsun, zat bolsun. Salam aýlyk eziz adamlar, toýlar gutly bolsun. Allahan elmida gapyňda toý diýip geleli. Şu söz menki. Şonu ýatladyň. Şol emme ýerde şol. Şo diýjek bolany. Kıyınla köpüs için 10 aýdym aýt diýeni aňsat da bir gutlar aýtdyň, bir gede gutlar koýur diýeňin. Ýa-da Şirali Berdiýevden gelen soru, gaty uzun men gykalyp ýadym, öz bolsunsa. Jahan popularny. Bir günde 3 taksa minsem, 3-sünde de şoň aýdym aýtýar tölemem. Ýöne, maňa jahanyň aýdysy täsir edenok. Hökman täsir etmeli diýemok. Ýöne mysal üçin Tahdursun ýaly Ejesrecep ýa-da hajynky ýaly tehnikasy ýok. Ýöneki aýtýar, jukuldap ýa-da gaýnadyp aýdanok. Aýdymy bar, aýdyp bilsi şolar ýalymy ýa onunum has ýanky diýişi ýa tehnikalar goşup aýdyp bilýärmi? Goşup bermeli. Häzir mysal üçin sadan alam aýdaly bir aýdym çalsyn. Aly bermeli, erkeli. Alybam bolýar. Edip bolýar ýöne. Şonu mene bir düşünje we men sadan alamada diýen. Oglanlar diýen şonu halipalar aýdypdyr, çalypdyr şonu. Sal üçin. Näme? Alyna gaşlýar al. Erkeli zat edip bilýärler, ýa gurjuynyň al, halk aýdymlar.
Şol halipalaram şo tehnikalary edip bilýändir dogry gerek. Her hil zatlar bokurdok özününki. Ýöne şonu etmändirler-de. Aýdym, men düşünjämde şu halipalar aýtdym şol aýdymy. Şonu ýaly aýtmaly. Tehnika zat gerek gelmäň. Artık maksat gerek. Ýok. Onu belli geçel fenne de şu zatlar bolup biler mesele däl. Ýönü sen bara şu aýdymyň tagamany boljak diýip bolýan. Awa. İki menin berde goşgaçyn sen belli bir stilin var. Sen stilinde bir kendir yankı diýiş ýa jukurlap ýa-da bir gaýnadyp aýtmak däl. Has köp şeýle bir klasika halk aýdym diýerler. Şol. Şu derejä ýetmeňe näme sebäp boldy ýa-da kim sebäp boldy? Men şu derejä ýetmegime hiç kim kömegim etmedi. Men şu derejä ýetmek üçin kän ýerik bardym. Kapsyndan kowdular, aýnasyndan bardym. Aýnasyndan kowdular, ýene bardym. Menem aýdyp göräýin, maňa da kömek edäýin diýip kän ylgadym. Soň Hudaýyň öz berjek wagty bardyr dedim, hiçim etmedi. Mendiň Hudaý ýetirdi şu derejä. Hiç adam sponsorum bolmady. Sağ bolsun, sadanna ýitlem, ganatym, maslahatçylam bolly. Men Adamlar da talyba dakansa. awa, Jaňy sag bolsun. Bir ýola başladyň diňe soňuna çeldi. hiç kim sebäp bolmady. Agdy bir bolmak aty wajyp bir zat bir ustadyny nokot koýup geçeli sen kapılarından bardym da kimin ya kim diýjekler näl kapılar imeýiş näme diýjek bolan şonu men düşündüm premierinde şonu bara aýtyp geçdiň agalaryny düşünmekler bagysy haýsy kapılary diýjek bolan Studiyalar, şöyle nokot koymasak soň adamlar kelesine pikir döýär de haýsy kapyda studiyalar. esas studiyalar ha. Esasy studiya. Soň diňe zähmet çek bermeli. Jogabyny alýan ekeni. Doğru söyledi. Edil şu studiyalar diýişiň ya bir ýyl mundan sunat işgärler sana näl garaýar diýjekdim de bilýän. Diýäň şonu näl garaýarlar. Näl garaýadylar maňa? Hiç kim. Ýok. Atsyz bir proýekt. Geldi. Aýdymçym aý bilen. Şonýal. Tam şu wada aýtjak şolar temasyna, şolar bagly bir temasyna bir aýdym gelýärmi? Ýok. Janlar sag bolsun. İşine hemmesiniň ulussunluk. Bolýa sen aýtmasaň men aýdaýyn. Hemme studiyalar däldir elbetde arasynda bäş barmak deň bolmaýşaly adamlaram deň däller. Şo ýaş indi başlayan aýdymçylarymyza, indi başlayan başçylarymyza, indi başlayan sunat işgärlerimize studiyalarym sizem ondan bildirseňiz men pikirimçe ýanky diýişmeýär gollak goýarsaňyz häkellik. Gollak şonu etseňiz. Etmeli. Studiyadakylar da düşünseň bolýa, olaram bilýän näçe aýdymçy bar ýandyr da gapyny. Studiya däldiňe. Sunuwadyň içinde hemmesine tegişli. Men geldim ýanyňa. Aa kömek et dedim. Men sana aýdyp berdim, men sana sesim görkezdim. Sen şunu otyrdyň şundan bir zat çykjagyny. Çalaja şunu itekläp goý bermeli. Diňe iteklemek gerek bizde. Şeýle bir zekiler bar. Şu menem çalaja şeýdi iteklenen bolsam, elbette 30 ýaşymda tanalman, ondan irrak tanalyp bilerdim. Tergim bolmady. Hiç bolandan giç bolsun da. Awa, şol. Şu wagt tülemeň bar. Şu wagt berekellaň bar. Allah'ın bir bilýän bardyr da. Awa. Yeni men bilýän köp inserýän zatlaryň biri sen
yılgırşyny görmeýän has bir şeýle agras. Näme üçin? Şu ada töölemi yılgyrýan ya yılgıran bolýan. Yok, nämen çynym bilen ýylgyrşym, gülşüm. Men Maksimum ýagdaý. Näme üçin? durmuş. Sen köpüsal yüzüňe maska giyip bilen ok da. Yok, Hmm. bolşum. Ada çık ýylgyrşym. Gitdi. Ýylgyrmak üçinem arkaňda duran gerek-de. Arkaňda duran gerek. Timbol men dinan maşgala. Maňa has gerek. Hiç ýyletge. Onu da bildireňok. Jondan artyk ýylgyryp bilemem. Çynym bilen gülşüm de çynym bilen. Bir zada begensemem şu ýylgyrş. Şonu alypdyr da ýylgyrş. Agrar tema. Ýa-ni giresim gelmedi menen golap durmaýyn. Men agar temadan häkel çykyp şuna giresim gelýär. Jahan sen has köp kliplaňda, toy zapyslaňda zatdan bir türkmen gyýyna, türkmen geline gelişäjek şekilde giýinýäňda köplenç türkmen milli eşiklerimizde görýän seni men çynyma aýdýanda men begenýän. Bir türkmen hökmünden seni milli eşiklerimizde görsem ýa bir bede gelişäjek eşiklerde görsem boýsanýan. Mene boýsandyrýar şu. Şu Näme üçin diýmin? men çağalygymdan şu ağa gara düşünüp şu bir dinan maşgalaň şusun görünmeler. Şu öňlerim näme kelleden koýnak geçmeli. Şoň üçin şu taýjagyny dinanlarymyz baýyk kılja derdi koýnaçyklar. Şu dinan maşgalaň şusun görünmeler. Biram şu näme gey ýöne tirsek yapylmaly. Şu çala tirsekden geçmelen bolýan, dinan maşgalaň tirsek yapylmaly koýnak bilen. Hökman. Mene şu düşünje bar. Men gowurýan. Ana şu wagt koýnak neme diýanam, tirýanam bolýan. Sekreteriýalaryň Şo goni, oja bilýärler. Hmm. Yapylmaly, diýen bolmaly. Etgön. Etgön mene çynymdan begenýän. Yeni aýlanýas, dolunýas, yeni aýlanyp gelip şu agyr temalary ýerýär-de, ýöne tesirlerde ýatypdyrlar. Ondan bundan hem eşitdim. Sen yetim bolmuşsun, dogrymy? Eger islemeýän bolsaň geçip bilersiň. Girmel şu tem. Men göteремem. Yo men elbetde jahan teres şolary ýaldylar. Sen derdiň gorasym gelmeýär. Ýani içindäki o ýatlamalar ýatladasym gelmeýär. Ýöne tesirlerde bizden agdalar soraýar da menim şoň üçin seni bir dost hökmünde, sen içki dünýäňi has ýakyndan tanydasym gelýär. Agdalarymyza, dinleýijilerine. Eger mümkin bolsa turmuşa çykyp
Sen şu arada birazcık aytıp berseň, şu nähilek, näme? Awa 2016-njy ýylda durmuş gurdum. 2017-nji ýylda da gyýjaşym boldy. Galanam men bir aýdym aýdyp bereň. Senem gowy edip diňle. Başysy ne? Şunça wagt uňupsyň aýatlaman, inne geljek bolup adararma. Fidasy ýok bugün özüň ýatlaman, inne geljek bolup adararma. Fidasy ýok bugün özüň ýatlaman, inne geljek bolup adararma. Salıp gördüm yadıma, inne gelecek bolup adararma. Meni nerden salıp gördüm yadıma, inne gelecek bolup adararma. Hakkın yoktur sebebin, bu soruğun ıkbal versin cevabın. Soňky söýgüm ederini dowamyň, inne geljek bolup adararma. Soňky söýgüm ederini dowamyň, inne geljek bolup adararma. Bağışlardan gece alıp soňjuda, inne geljek bolup adararma. Bağışlardan gece alıp soňjuda, inne geljek bolup adararma. Wagtymy alma biter, aýdara sözüm ýok, şularyň ýeter. Il bilen edeni ýeňinde göter, inne geljek bolup adararma. Il bilen edeni ýeňinde göter, inne geljek bolup adararma. İnne geljek bolup adararma, inne geljek bolup adararma. Berekellah. Sesine sağlık. Berekellah. Şimdi men şu yerde ne ağlalığını düşünenler, nemen nemeligini ben
düşündüm giresin gelen ok, şu temalar ağlasın gelen ok. Aydın bilen düşündüm ne fikrimçe. Hem bizim ağdalarımız hem sen muşluktan. Qowjana qotlaryny alyp geçti. Köp bir kaygılı temalara girmeli birazcık çıkalım. Yine bir gedek nastroyeniýany götereýin. Men pikrimçe mekim ertirlik edýär. Sen hem ertirlik edinmeni halaýansyň. Yok. Men Bundan soň ertirlik edinmeni halajakmy? Biraz eret sokumujka, wyjymalka berdik ha. Ola energiýa berýär, gowja, käşir jagy, apelsin jagy, limon jagy goýup bir swежий sow içýän energiýaň çok bolýar, oňça ýarym saat içerli. Aga şunu alıp berä. Bizim bulan ağalarymyzyňky süýt aş ertirlik edilmek üçin kamera gorkada oturmaýan düşünendirler. Ertirlik edilmek üçin ütgeçik peýnirleri, ütgeçik qaymaklary, ertirlik edinler. Indi ertirlik edilmek üçin o höwesden motivasiýa da. Sağ olun. Süýt aş brendi dealerlary ýörüýte. Ýanky diýişmeýär edil, jahan nädýän diýdim. Hökman sowa dedeli. Sağ olun. İşinize üstünlük. Sağ olun. Tamam, как положено. Bundan soň 5 ýyl aýymyzda как положено hem yerinde bolýar. Süýtaş Türk brendi bilýärsiň, Süýtaş. Bilýän. Iň gowy brendleriň biri. Iminni Maloşin temada. Süýt önümlerinden. Dowam edelim soralım. Nastroýany normal? Da, bilýär. Konkret ýerine geldik, ha. Şu wagt ýa bir joraňa jaň edýän, ýa bir ýakyn doganyňa jaň edýän, ýa bir ýakyn dostuňa jaň edýän. Göni ýaýlymda jaň edýän we biz iksan sora berýär. Sen barada. Bilýärmi ýokmy? Obычny standartny sora bolar. Aslında. Mene dost soruyor, agoşa jaň edýän. Jaň edýär, agoş ýönetin daşa çykmaly bolýar. Daşa çykaý sen. Men mi dadım bilýärsiň? Şu wagt agoş jaň edip durdy, doğrumy? Agoşam jahanyň ýanyna ýörýär we jahanyň pultyna da adına jogap berýär. Agoş, wa aleykum assalam. Şu wagt ýürüti sana daşa çyk diýdik. Sebäbi sen sana berjek soramyz sen içeriden eşitme, birden jahan sana podkaska beräýmesin. İlki bilen jahan barada soramyz. Jahanyň iň halaýan renki. Iň halaýan renk. Ýapyk renkler. Ya, ekejesin. Ona daşyn jaýdan ýapyk renkler ekejesin saýla bira. Gara. Doğrumy? Doğru. Berekella. İnnik soragy bilmesen agoş ağdalarymyzdan sowgat berýänsiň. Taýynmy? Bolam aňsat da sen biläýmeli. Iň halaýan tagamy, ýagny nahary. Iň halaýan salam. Iň halaýan salam. Diherge bir zady içeri bolar. Bilemok, indi aýtmalla, birini saýlamalla. Naharlar ýanyň plan ýaly. Ya. Pulverak. Näme täzen aýt? Pulverak. Doğrumy, ýalňyşmy? Ýalňyş bolsa ýalňyş diýär agoş häzir. Sowgat berdir ýa. Ýok, ýalňyş. Agoş ýalňyş muny bilmedim. Sen bilen hoşlaşýar. Häzir men agdalarymyza aýdýan nämeçeler näme bolýar? Sowgadam senden alýar. Gönçtaýdy agdalarymyz üçin sowgat etdik. Gördüňmi? Indi agdalarymyza şu bölüm aşağına jahanyň isleýän aýdymynyň bir bendini ýazyp, iň köp like alany agoşdan 200 manat sowgat. Ýöre de agoşdan 200 manat. Kaýsan her halaýan? Bagır öwür. Ha. Bagır böwrek. Gaty gowy. Göklü öwürüm gowurýan ýöne. Ýöne iň halaýan. Gaty gowy. Men çay goýaýyn ýa suwdan goýaýynmy? Çay. Sen aýdym-aýdanyň üçin çay goýmasak, gowy. Şu wagt gepleşiň ýarym geçdik, indi uýanna çaýam. Awa, mene garaş ötýän haçan. Haçan aýdarka, haçan ödürlerkä diýip. Ýadyna çykýar şu gepleşik. Her geze gepleşik zapis edýän jahan. Hen gepleşikden öň edil birinji edek eden ýaly tolgunmak däldi, napryakda bolýan şeýle bir. Şu tamaman diýnaýyn tamaman. Näme diýär? Etem doýurup atýarlar diýem. Şeýle diýämi? Das. Dowam edeberelmi? Häzirki döwürde iň popularny, iň köp ýörýän stilleriň biri belläkeçin rap. Dünýä boýunça, diňe Türkmenistan ýa diňe başga dünýä boýunça. Indi soro
Sen iň halayan rapçi türkmenlerde. Espiter Espiter halayan. Espiter dinleyen, Espiter halayan. halayan. Rap dinleýänsiň, men gün onu soramam. Yo, dinleyen. Te- Espiter gowaran. Gatýar. Eger Türkmenistanda Aşgabatdan başga iň gowy şäher haýsy diýsen? Iň sen üçin, elbetde her kim üçin bir şäher bolup dur. Aşgabatdan başga. Daşar ýurdan malyan. Yo. Yo. Türkmenistanda. Kıyın sorak ha. Yani plan yerini aytan, plan yer gahar eder deyip. Yani bu her kimin pikiri, her hilek Men bolup. marana wilayada kento ýok diýenler. Mhm. Mara gidýänädirini edip boldy toýlamyň başda bar wilayatda da. Mhm. Şemi wilayada mı? Yo, emmesinin özünün oğdunluğu, mehri, özünün depte suru, o ayrı söz. Yani birini saylasak, Aşgabat'tan başka. Yeni soýul Balkanım. Neftam, Krasnovodsk mı? Yine şeyle gireli. Neftda. Nefta. Ha? Devam ettik. Avada diýerekdiň gerek. Ben soň için aýtmadym, awada mı Nefta diýip. Awa. Nefta mı Krasnovodsk? Krasnovod'un özünün taam bar. Şäheriň özünün kulturasy, Awa, medeniýeti bar. Türkmen başy men köň adyny aýdýanda Krasnovod diýip. Indi men ýaňam diýdim da çağalyň marada zat diýip men şol geç gitdim. Düşünşüme göre çağalyň kıyın geçipdir zat. Oňa düşündik aýdyp beresin gelen ok. Ýani durmuşum marada soramdy bir owadan aýdym bilen gowuna qat goýup geçip gitdiň. Çağalyň marada da şey edip bilersin, barmy şeýle bir aýdymy çağalyň marada aýdyp bersen, dinlesek seni. Ýaşadym elýada. Men şonam aýdyp bereýin. Aýdym Aýdym bilen nedi? düşündireýin. Yine de bir podskaska diýende şey diýeli, ildeşlerimiz üçin. Ondan bajakyn, ama çağajagyň hiç başysyna. Yatlasam kebemin yılçık ucuni Çağı günü bolup yaşasam milyar Yatlasam kılgıncık tamdır çörüni Halalıktan dolup yaşasam milyar Yatlasam kılgıncık tamdır çörüni Halalıktan dolup yaşasam milyar Alaca işirdi sapağın sara O kızı geceler bağlasın uğra Hüdülörüne seni yaşasın milyar O kızı geceler bağlasın uğra Hüdülörüne seni yaşasın milyar
bolsun. Akmayılı yollar seninki bolsun. Yoluna gül düşep yaşasım gelýär. Akmayılı yollar seninki bolsun. Yoluna gül düşep yaşasım gelýär. Umudun asmana umudun molup inilerin barın kutlasım gelýär. Kebemin mehriban perzindi bolup söyülüp kim söyüp yaşasım gelýär. Kebemin mehriban perzindi bolup söyülüp kim söyüp yaşasım gelýär. Yoluna gül düşer yaşasım gelýär. Halallıktan dolup yaşasım gelýär. Yine bir yedik. Berekella. Sesine sağlık. Ne? Bu aydımda var ha, benim düşünüşüme göre 2 man ver ya. Ağdalarımız öldür, iman çıkar versin. Bir da deyim yine yanlış düşünmem mümkündür. Durmuşta acıyını görüptüm, tüycüğünü görüptüm. Şol yol sana näme öğretti? Şu ilki bilen adiyeceklardım. Her bir maşgalada, maşgala başı bolýa. Şolun gadryny bilmeli. Şolar bolsa, eginin gysyk bolana. Arkaýyn özüňi hemme zatda mennip bilýän, urlap bilýän. Egerde şolar bolanak bolyn, bir zat diýäýmesin, men arkama aljak ýoga. Özüňe özüň öwremel bolýan. Ana adam ejizle diýen zat şol. Eginin gysýan zat şol. Gow ýaşa bersen puluň bolsun, gow bunuň bolsun ýöne. Şu arkaň süýe bolmasa bider. Gowdurmuşda da ýöne ejizläp bersiň da. Bir zat diýse-de gurlap bilen ok. Häzir men gurlasam bular köplük olan goragçysy ba. Arkasyna adamma. Menne ýok, şoň üçinem köp zatda ýeňin kysylýar. Şoň üçin kommentariýalarda da maňa ýazýarlar. Jahan masy ýüzüňiz ýaman gamgyn. Ýeňiniz gysyk diýip kän ýazýarlar şu zatlar. Men okaýanna açyp ýazýan zatlar. Näme bolanda da Hudaý jana şükür, şükür ýöne. Onda da Şoň öýdäkilen gadyrlanyny bilmeli. gadryny bilmeli. Şu wagt hassa bolsun, ýatan bolsun ýöne şolaň barlygy hassa bolsa da. Diňe barlygynyň öýle. Barlygy ýetip. Şimdi şu wagt sorat öýrýärdi ine iOS-dan galyň. Simbol popular, yani tanymal, ören tanymal bir aydymçylygyň biri, damana ýolundan gazanjyňam gowdur inşallah bilemok mene. Ama inşallah şeýledir. Diýjek bolam iOS-dan galyň. Awa. Aýaňdy göz durup bilýän. Şu ýagdaýda ýene durmuş gurasyň gelýärmi? Maňlaý işi. Men ýazgydan anýan. Maňlaýymda bar bolsa, bar edil. Şuat ılgap topulup nemetjek zadyma ýok. Yani diňe ýazgyt dik gezýän. Maňlaýmda. Maňlaýma näme ýazylan bolsa şonu görürnip ýaşaýan adam men. Bolly. Felsefe soraglarymda gelýär. Durmuşda eden iň erwet işin.
Ýadyňa düşýärmi aýdyp bilýärmi? Nämetdim kamay? Men garynjanymyň çydamaga. Has goýany soraýan, indi men işimden soramak sen. Owa, Size jogap berse ýok. berme. Elbetde. Bizim agdalarymyzyň has köp garaşan soralygyny birmi kädip pikir edýän? Ogruluk aýdymlary näl garaýan sen pikirin? Ogruluk aýdymlar. Plagiat orçça aýdymlar. Men mara şonu kommentariýalarda ýazýarlar planyň aýdymy, oň aýdymy, özüň aýdymy döredäý, nämedäý. Nesip bolsa döredörsem, döredýäsem, ýöne men ogruluk dip şonu dip bilemek da, ogruluk şol dip. Mysal üçin ýanky nana ömrüm men tanymal eden. Hemme ýerde de aýdýan Kakajan Nuriyev'in aýdymy Atta Halyň sözlerini men haladym şol aýdymy. Men aýdymym ýa şonu ogrulajak, ogruladym. Şu ogruluk sözüne men kän hiç ýeli ünsüm nemeden Plagiat diýelim. haladym da menem şonu gowurdym, mehrim gitdi şol aýdym men aýdasym gelýär-de. Menem başardygymdan ýerine ýetirýän boldy. Köpsinden soraýan, mysal üçin Lipa şol aýdymyňa aýsam näýlek bolar diýen bolyn, janyň sag bolsyn diýe. Iň esas sorak şu da soraýanmy? Owa soraýan. Indi mysal üçin diýeli daşary ýurt aýdymlaryndan aýdanda şolary köpçülik hödürläňde men aýdym diýip hödürläňmi ýa belli keçýärmi awtoryny? Ýok, kower diýip hökman. Men misal üçin şu wagt öz nemelerimiziň türkmen bagşylarymyzyň, aýdymçylarymyzyň aýdymlaryny aýtsamam, hökman kower diýip ýazyp geçýär. Aňda daşary ýurda aýdyp göremem. Gatgo. Sen üçin bagyt näme? Bak. Şol bagtda. Şu an sen bagtyny täze meren ştoru. Bagtly. Şu wagt men bagtly. Sebäbi näme üçin? Sag bolsunlar, muştoklam gollaýa ýerli ýerden maňa güýç berýärler. Nasadannalam bagşym bol o nedeli, bagşym bol men nedeli. Letçek bolýar şulaglaram meni. Men şu wagt bagtly, halk gollaýar meni. Muştoklam arkamda, halk arkamda. Şoň üçin bagtly men. Gatgo. Sen üçin güýç nämede? Agdy berlik bilen silah men üçin Güýç agly berlik. birinji ýerde. Şu men näja dogry maýdana oglanma diýärnä. Şular men ganatym. Hemme zadym şular. Men şular bilen. Ondan birden ýana biraz näme döwürde. O dekilemiz çykyp durýardy. Birden ýatyş näme desem, zat etsem oglanma diýärnä. Kän ýaly adam şaşady. Menden gidäýmäň zat dip. Men ýaňdyydym da talyba soňuna çelle. Awa. Kän ýaly şonu. Gatgo. Agdalardan gelen soru. Durmuşda ejilen wagtyň, ýeňilen wagtyň nädip güýç tapýan, nädip ýene-de ayaga alýan? Men şu wagt gyzym bilen özüm ýaşaýanna kijem. Ana ejilen wagtym kän bolýarmy? Ýekede. Depressiýa. Yine sağ olsun oglalam. Bagşym näetdiň aýmany?
Güç Başım sana gelsen oklay. sonra sen Gelýärler. Ha güç berýärler. yakınların Awa. muzikantların düşünün. Maşgala ýaly bolup gitdim da şolar bilen. Katıgı. Inne jahan sen aýtjak, goýjak sözden baglansa sen dinläli. Bar aýtjak zadım. Bizi şolar ýalyk ajaýyp zamanada ýaşadýan. Bize şolar ýalyk mümkinçilikleri döredip berýän. İşretli zamanada ýaşadýan. Gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag, başy dik, ilmi işleri rowaç bolsun. Bizem nesip bolsa geljekde täze aýdymlar bilen, gowy aýdymlar bilen, sungatymyz bilen gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy begenler zähmet çekeriz. İnşallah. Bir aýdman ba diýdim, taýladym diýdim. Mümkin olsa başysyna. Acayip uvanır zanır içinde, toylu tütyadaydım zanır içinde. Arkadan iyileri yanır içinde, yal olsa da arkadan firdarım. Arkadan iyileri yanır içinde, yal olsa da arkadan firdarım. Dövletli işlerin vasfına yayım, bahtiyarın otun şeyle acayip. Bunun otunda zamana acayip düşmüş, tam olsa da arkadalı firdarım. Bunun otunda zamana acayip düşmüş, tam olsa da arkadalı firdarım. Tam olsa da arkadalı firdarım. Tam olsa da arkadalı firdarım. Berekella. Sesine sağlık. Şu aydın birinci ýerdeki ýerine ýetirýän. Awa. Gato biziň gepleşigimize. Ayo. Gato. Köpçüle ýa-ni birinci ýerde ködürlýär. Awa. Saat dün oglanlarymyz bilen studiyada täzeden işläp, Täzeden jany. awa canlandyrdyk. Gato. Nimen şu jaş ýerde bellä keçeýin. Bizi ýaly çykdy da ulundy. Emmesi, akepteri. Şanyň sag bolsun. O esas Aşrawa, Hajawa, bu krasavçyklar, bratoklarymyz ýene de akepteri. Krasavçyk mahmal restoran. Biz ýüzünemde hiç ýok diýenok da berekalla. Ve men esas bizim himayetkarlarymyz irden bäri gollap gelýär da. Men
Taňa şonu ýatda diýdim, Türkmenawat kargo. Türk'tün Türkmenistanyň 5 vilayatyna islen ýüküňi dastavka edýändirler. Hem pikrinçe instrument olsun, eşik olsun, egin olsun, gıyıcağın için hiç problema değil. Meseleler Türkmenawat kargo hizmatta ve görüşün ýaly ýa-da ağalarımıza minnetdarlyk bildiren. Süd, Aş, Hausberg, bulvarym suwdan kemeden o kak poложено urod tu mineral bulvar diýär. Ve elbette olunlar elinde sağlık. Agoş arkada görünen ok. Agoş. Sana minnetdarım bilýät gepleşimde gelen üçin we adalamy da bellek geçeň. Jahanyň Instagramy, TikToky, YouTube'y, silkalar bilen bu tarapdan çykarna beren o. Şu tarapdan çykar. Ve aşağıda opisiýanyda da gön silkalar goýulýandyr. Geçip podpisat edin. Täzeliklerden has ýakyn olun. TikTok'a gatgy bar ýa. Instagram täkel, Instagram şyklar. Instagram'a kim köp girýänse, hökman. 20 podpisat edin hökman o. Ve Medyatyma enten podpisatçy bolman görýänleriňiz baý bolsa, bardan. Hökman agda bolun podpisatçy edin. Gepleşik bardy öz pikirleriňizi ýazyň. Like basyn gepleşik halanmasaňyz we jahan seň pikirini alaýyn. Biziň indiki gepleşigimizde sen efat men şunu sizin gepleşiňizde göresim gelýän şu aýdymçyny ýa şu populyar adamy ýa şu sportsmeni göresim gelýän diýen bir pikirim barmy? Plany diýip bellek geçesim gelýän barmy? Ya ýa hemmesini görüp çykdyň. İlk bilen gepleşiňiz men görýärdim. Ondan Serdar Çaýyn we Gülşürniň çykyşlaryny gördüm. Öz stilini değiştirmesin bilýän. Erkin gepleşik. Men üçin hem gyzykly boldy. Başda göremde menem gatnaşaýmaly zat diýip İnşallah. Nesibel günüm bar eken. Gyzykly gepleşik. Men hemmesini göresim gelýär gepleşiňde. Hemmesiniň şolary ýaly içki duýgularyny bilesim gelýär. Ýakynan tanap. Bizim niýetimiz şu aýdymçylarymyzy, populyarny lichностlarymyzy, ýa-ni şahslarymyzy, tanymal şahslarymyzy, o sportsmenlerimiz bolar, atwa şeýdip has ýakynan dost hökmüne tanatmak ve ýene bir gezek minnetdar geleniň üçin öz muştoklaryny aýtjak boljak sözden bagylsa. Ilk bilen gyzykly gepleşik. Erkin. Hem duýgulanýar, hem sowgat berip begendirýäňiz, çala gynanyrsaň ýene güldirýäňiz. Gowy gyzykly gepleşik. Janyňyz sag bolsun. İşiňizde elmydama üstünlük arzu edýän. Awana akepderiň oglanlary işiňizde üstünlük. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun, maşgalaňyz abat bolsun. Minnetdar. Muştoklama diýjek zadym. Meni gollaýan muştoklam. Hemmäňiziň janyňyz sag. Maşgalaňyzda agdy berlik. Allahan her birimiziň agyr ýükümüz, abraýymyz bolsun. Jan saglyk esasy. Esasy jan. Ýene görüşersip umyt edýän men üçin gyzykly boldy. Nesip bolsun. Men üçin hem gyzykly boldy. Agdalarymdan halandyr umyt edýän. Indi şu wagt we ýene bir zat goşup geçeýin. Şunça aýdym aýtdyň. Ýene bir aýdym senden zakulçytylny jemleýiji aýdym hökmünde haksyz aýdym diňläp bilersiňmi? Başysyna elbetde. Ýene men mikrofonu uzadýan başysyna. Bu adam gaýgyder, akıl adam pikir eder, ýaşy adam şükür eder, çaresiz adam sabır eder. Bu adam gaýgyder, akıl adam pikir eder, ýaşy adam şükür eder, çaresiz adam sabır eder. Ýigri adam ýagr eder, kıskanç gazap eder, musulman iman eder, imansız adam guman eder. Ýigri adam ýagr eder, kıskanç gazap eder, musulman iman eder, imansız
kabır yeter. Kabırdan soň hasam yeter. Bolledeyin size şunum yeter. Her kim eder özüne yeter. Muňyzyndan kabır yeter. Kabırdan soň hasam yeter. Bolledeyin size şunum yeter. Ýigri adam ýagr eder. Kıskanç azap eder. Musulman iman eder. İmansız adam guman eder. Ýigri adam ýagr eder. Kıskanç azap eder. Musulman iman eder. İmansız adam guman eder. İmansız adam guman eder. Şerefsiz adam sabır eder. Berekallah. Sesine sağlık. Yeni bir yedek sesine sağlık. Her şeylik bilen lepleşimiz cemleyez. Öyle cemlemesine koşuştur verdiniz. Başladı. Kov gitti diye mi? Çok ki oldu. Minnettar. Canın sağ olsun. Yankı deyişin ya belli geçtin ya. Yine nasip ol şey deyip gepleşiklerle görüşeli, toylarda görüşeli. Nesip bolsa. Çok kıcı da.